Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň Marweli we polaýatlaryna 4 ýyl ozal adam pidalaryna we agyr zeper ýetmelere getiren harasat henizem howanyň global üýtgünme bilen bagly aladalaryň ähmiýetini ýetişekýär. 2020-nji ýylyň 27-nji aprel güni ýurdun günorta we günorta günnäwür sebäplerine zar vuran TV hadise ila tarasyna her ýylda gusta bilen ýatlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu harasatda 30-dan gowrak adamyň helak bolanyny tasdikladyp bildiler. Türkmen häkimetleri bu harasat barada asla açaçan çykyş etmediler we onuň getiren netijelerini şol sanly adam ýetkilerini resmi taýdan boyun almadylar. Bu tebigy afat sebäte betbaçylyk we weýrançylyk getiren harasatly hadise hökmüni hakydalarda galdy. Programmamyzyň nowbaty aksan tebigy hadisanyň 4-nji ýyl dönümine bagşlanýar. Gepleşigimizde Azatlyk radiosynyň habarçysy Reýmerdi Gurbanow gatnaşýar. Reýmerdi gepleşigimize hoş geldiňiz. Salam, hoş gördük. Bilişimiz ýaly 4 ýyl ozal Türkmenistanyň günnäwür we günorta günnäwür sebäplerine Marweli we polaýatlaryna adam ýetkilerini we agyr zeper ýetmelere getiren harasat bolup geçdi. Bu hadise ila tarasyna näme hili ýatlanýar? Bu hadise ila tarasynda gamgusa bilen ýatlanýar. Ýadymyza düşýän bolsa harasat Awganystanyň çäginden Türkmen awadyň üstünden Özbegistan tarapa geçdi. Hemde şol harasatyň iň pajigaly merkezi Türkmen Awad şäherinde boldy. Harasatyň güýji tezligi 144 km/saata ýetdi we bir näçe ýetkilere getirdi. Adamlar edil ýatlama güli ýatlaýarlar. Hatda daşar ýurtda ýaşaýan türkmen migrantlarynyň arasynda da diasporada da ýurdun içinde de şeyler ýatlama güni edip ýatlanýar adamlaryň arasynda. Siz şol hadise öýdüňiz şaýat bolduňyzmy? Birinji agızdan bize gurrun verip bermisiňiz? Näme hili boldy, näme hili başlady? Ýanyna çuwanlyk boldumy? Adatdan daşary howa hadisesi barada öňünden näme hili duýduruşlar berildi? 27 aprel 2020-nji ýyl sagat gişlik sagat 8:30 öýde otyrdım. Çıralar öşdi, elektrik tow öşdi, su aýyrdylar, gazy aýyrdylar. Hiç kili habar berilmedi. Bir 2-3 minutdan soň çöl tarapdan bir tupan geldi, massif tupan. Gum bilen garylan we bir gysga wagtyň içinde daş döwregi weýrançylyga saldy. Bizim öňümizde, bizim ýaşaýan jaýymyzyň öňünde 12 metre ýetgen maklur agaçlary bardy. Şol agaçlar kökü bilen ýykdy, maşynalar howada uçup ýördi. Bu harasat barada häkimiýetlere habar geldi. Benim eşitişime göre Türkmenistan meteorolog gullugy harasatdan 2 saat 3 saat öň Milli Howpsuzlyk edaralaryna we häkimligine habar berdi. Emma olar şäheriň içinde panika döretmezlik üçin adamlary habar bermän, özleriniň maşgalalaryny toplap kaçyp gitýärler şäheriň içinden. Şeýler ýagdaý gysgaça. Wakadan soň häkimetleriň reaksiýasy nähili boldy? Dikeldiş işleri nähili alınıp baryldy? Bilişimiz ýaly bu hadisede ýaşaýyş çaýlaryna da, durmuş täsirlerine da ziýan ýetdi. Oba hojalyk meýdanlaryna ziýan ýetdi. Dikeldiş işleri nähili boldy? Dikeldiş işleri gynansak da şu näçeli alınıp barylýar. Onu alınıp barlanok diýsek bolmaz. Alınıp barylýar ýöne yerlikli alınıp barlanok. 2020-nji ýylda harasatdan soň 10 gün geçenden soň Türkmenistanyň häkimiýeti belli bir reaksiýa bildirip başlady. Onda da Türkmenistanyň ähli künjeklerinden kommunal güýçler mobilizasiýa geçildi, emma olar ýeterli däldi. Tehnika ýetmeýärdi. Hususan da Lebap vilayatynyň we Türkmen Awad şäheriniň içindäki harbygul çastlardan, harby bölümlerden eskerler uğradyldy. Ýaşaýjylaryň özü hemde büdjet edaranyň işgärleri özüniň hasabyna olary eklemelidir we ähli adamlar köplenç öz güýji bilen weýrançylyklardan baş almana, başyny çaramana mejbur boldular. Häkimiýetler tarapyndan umumyň aýdylanda kömek berilmedi. Hem diýsek bolýar, muňa suwutnama hökmünde Türkmen Awad şäheriniň demir ýolçular kwartalynda geçen 13-nji maýda geçen protestler mysal boldular. Siziň şaýat duran wakalaryňyza görä 2020-nji ýyldan soň ýurtda umumyň adatdan daşary TV hadiselere garşy taýýarlyk we
hüşkärlik çäreleri artdymy? Yok, artan ok. Ol öňem artmandy, indäm artan ok, indäm artmaz. Ol eýem bir Türkmenistanyň hökümeti bir näçe ýyldan bäri özüni şeýle alyp barýar. Umuman häkimetler adatdan daşary ýagdaýlar ýüze çykanda şol meseleleri çözmekle ukypsyz. Mälim bolşal Türkmenistana soňky ýyllarda adatdan daşary tebii hadiseler ýygjamlaşýar. Dowamly ýagyşlar ýa-da wagtyl gurokçuluk, gum sowurulmagy, çägeli harasatlar barada häli şinne habarlar berilýär. Adamlar adatdan daşary tebii hadiseleri dünýäde howanyň üýtgünme bilen bagly global aladalar bilen baglanşdyrýarmy? Elbetde baglanşdyrýarlar. Türkmenistanyň içinde ýaşly adamlar, hususan da Sovet döwründe bilim alan adamlar hemde alym bilen meşgullanan öz döwründe ýa-da bir intelligensiýa hatarına girýän adamlar soňky döwür Türkmenistanyň klimatynyň üýtgemekligine gaz, howa, gaz, metan gazynyň ýa-da tebii gazynyň aktyrylmalary, artykmaç aktyrylmalary bilen düşündirjek bolýarlar. Hemde global klimatyň temperaturaның yokorlanmagy bilen düşündirjek bolýarlar. Şo bilen baglaýarlar. Türkmenistana howanyň üýtgemegi daşky gurşaw aýagyl çemeleşmek ýaly ugrlarda habarlylyk kampaniýalary alınıp barýarmy? Habarlylyk kampaniýalar men Türkmenistanda ýaşan döwrümde ol bilen şol mesele bilen baglanşykly habarlylyk kampaniýalaryň alyp baranyny men göremok. Dogry görüm. Sosial mediada ýa-da medpugatda umuman media serişdelerini demek şeýle kampaniýalara siz duş gelmediňiz. Umuman daşky gurşawy aýagly çemeleşmek düşünjesi bam ilat arasynda şol tebigatyň adamyň şol tebigatyň bir bölegi adamyň tebigaty ýa-ni aýagly çemeleşmeligi barasynda finançyklary görýäňizmi? Gynançykda Türkmenistanyň halkynda da adamlaryň arasynda da beýle bir tendensiýa ýok. Ýöne munyň esasy problemanyň biri hökümet tarapyndan tebigaty aýagly çemeleşmeklik hakynda propagandalaryň ýöretmeýändiginiň sebebi. İkinciden Türkmenistan halkara guramalarynyň gözüniň öňünde ýa-da dünýä jemgyýetçiliğiniň gözüniň öňünde özüni aklamak üçin belli bir PR kampaniýalary geçirip durýar ýa-da meselem arçalary eken bolýar ýa-da bir ýerlerinde guruluş işlerini geçen bolýar, hamala ýa dürli hili konferensiýalara gatnaşan bolýar. İş ýüzünde hiç hili hereketler alınıp barlanok. Adamlarda da şeýle tebigata aýagly çemeleşmeli hakynda düşünjelerin kim bolmaklygyny, pes bolmaklygyny sebebi hem döwlet tarapyndan propaganda işlerini ýa-da sosial mediada, gazet, jurnallarda alınıp barylmaýanlygy bilen düşündirsek hem bolýar. Belki de käbir jurnal gazetlerde ýazylýandyr, ýöne gynansak da häzirki döwürde Türkmenistanyň çap etýän gazetlerini, jurnallaryny okuyan adam ýok. Sebebi soňky döwürde gazeta, jurnallar diňe bir Berdimuhammedow we onuň maşgalasynyň şahsy kultunyň propagandasynyň bir çeşmesi hökmünde kabul edilýär. Ýani gurundyşyň barşyna siz şol Sowetler döwründe bilim alan adamlaryň, sowatly adamlaryň şol global howanyň üýtgemegi bilen baglanşdyrýanlygyny, şeýle tebii afatlary global howanyň global üýtgemegi bilen baglanşdyrýanlyklaryny aýtdyňyz. Demek tebigaty aýagly çemeleşmek babatyna nähili maslahatlar berýärler. Meselem ýöne bir raýat tebigaty aýagly çemeleşene, daşky gurşawy aýagly çemeleşene nämeler etmeli, nähili borçlar bar, tebigatyň öňüne nähili borçlarymyz bar. Siziň pikiriňizçe şol Sowetler döwründe bilim alan adamlar, ýa-ni sowatly adamlar maslahatlar berýärler diýdiňiz. Nähili maslahatlar berýärler, nähili çemeleşmeli adamlar tebigaty aýagly? Sowet döwründe bilim alan sowatly adamlarymyzyň berýän maslahatlarynyň esasy şol korrupsiýa. Ýagny artık muktarda tebii metan gazyny howazynmaklygynyň hem aslında Türkmenistan hökümetleriniň korrupsiýon işleri ýatyr. Egerde korrupsiýa ýatyrylyp hakykatdan hem bolşuýaly ýerine ýetirilse ähli işler, zawodlar, fabrikalarda ýerli gerekli ýagdaýda maddi serişdeler ogurlanmasa, üpçün edilse, bir professional, kompetent işgärleri, hünärmenleri iş alsalar, şeýle bir deshalar, guruluklara, offshore ýollar bilen pul ogurlamalary ýerine ýetirmeseler, şuňky gündäki görüşimiz ýaly tebii hadisalar bilen ýüze çykýan problemalara duçar bolmazdyk. Sebebi şol gaz zyňyndylarynyň ulu möçberdäki gaz zyňylmalarynyň esasy hökmünde näle düşündirsem gäm. Umuman aýdylanda şol esasy tebii problemalar
Howa zyňylýan artykmaç mukdardaky tebii gaz. O da korrupsiýa bilen bagly diýip biziň ýanky Sowet döwründen bäri ylmalan ýaşullar düşündirjek bolýarlar. Meselem soňky hepdelerde Gazagystanyň we Russiýanyň käbir sebäplerine suw joşmalary bolup geçdi. Yerli häkimetler suw joşmalaryny ejri çeken sebäpleriň ýaşaýjylaryny evakuasiýa edip TV hadise barada beýanatlar bilen çykyş etdiler. Ýa-da bolmasa edil ýaňy ýakyna Gyrgyzstanda bolup geçen dowamly ýagyşlar we ýer süýşmeleri boýunça Gyrgyz häkimetleri degişli sebäplerde adatdan daşary ýagdaýlary yglan etdiler. Bu ýurtlarda häkimetleriň adatdan daşary TV hadiselere yeterlik ýa-da yeterliksiz tapawdy ýok görkezýän umumy reaksiýalary nähili sapaklary özüne jemleýär. Türkmenistanyň illaty nähili bolsa da VPN-leriň kömegi bilen sosial mediadan, YouTube'dan, TikTok'tan we daşary ýurtdaky ýaşaýan gowum garyndaşlaryndan bolýan wakalar barada habarly. Emma Türkmenistanyň hökümeti bu barada illata habar bermeýär we daşary döwletler goňşularynda bolup geçen tebii hadisalardan sapak almaýar. Kıskaça şey edip jogap berse bolar. Elbette Edil Lewap we Mar vilayatlaryna 4 ýyl bolup geçen TV harasatyň howanyň global üýtkeme bilen baglydygyna güwe geçen, şonu suwd edýän elbette bir ylmy iş ýok, muny bellemek gerek. Ýöne elbette, ýani siziň hem belleşiňiz ýaly şu ugurda bilim alan sowatly adamlar soňky döwürlerde ýygjamlaşýan TV hadiselary, adatdan daşary TV hadiselary dünýäde howanyň global üýtkünligi, global maýlama bilen ilteşdirýärler. Elbette muny bellemek gerek. Indi ýene bir gezek harasaty şaýat bolan günüňize dolanyp barsak. Tupan süýüşüp geldi diýdiňiz, ondan soň howada uçuşýan ulaglar barada gurrun berdiňiz. Soň şol ertesi güni ümsümlik boldumy? Şol wakaň bolan pursatyndan soňky ýagdaý nähili boldy? Elbette bunu maňa ýatlamak gaty agar bolýar. Ingliz dilinde bir terminologiýa bar, flashback diýilýär. Bu wakalary ýatlasam gaty bir gamgussa wasya, bir psihik täsir bar sebäbi. Gaty bir pajigaly harasat boldy, gaty bir pajigaly. Harasatdan soň elbette daşdöwrekde hiç gili ses ýokdy. Men özüm ýaşaýan jaýymdan daşaryk çykdym. Howla hemme yer yumrulup ýatyr, ağaçlar ýykylyp ýatyr, hemme ýerde ýaz. Hatta adamlar, hökümetde işleyen adamlar edil zombi ýaly özüni alyp barýardylar. Näme etjegini bilmän. Daň atandan soň öz öýleri bilen meşgullanman, harasadyň netijeleri bilen meşgullanman, işe gittiler. İşe gitmek bilen boluşdular. İşe gidenden soň sanda men özüm şo döwür Lebap vilayatynyň ýöreteleşdirilen mektebinde himya muallim bolup işleýärdim. Mektebe bardyk. Bizim mektep direktorumuz Ýagmyrow Ýazmurat Joraýewич adatdan daşary ýagdaýy öz yglan edip mektebiň mugallimlaryna we tehnik işgärlerine hökmany suratda mektep awatlaýyş işlerine gatnaşmaly hakynda buyruk berip başlady. Hökümet tarapdan hiç bir reaksiýa bolmady. Biz garaşdyk, belki de adatdan daşary ýagdaýlar bilen meşgullanýan ýöretde gulluklar gelermikä diýsek gelmedi. Özümüz çykdy jetdik. Özümüz pulumuzu harçladyk. Hatta büdjet edaralarynda işleýän adamlara öz aýlyk haklaryndan 50-60 götürüm mukdarynda şol şäheriň infrastrukturasyna ýa-da işleýän edarasyna goşmalydygy hakynda buyruklar hem berildi. Şeýler ýagdaý. Häkimetler özüni näle alyp bardy diýilende bir topar meýletinçilere garşy administrativ hem de jenaýat işleri gozaldy. Ölen adamlaryň sany 30-dan gatyken elbette alternativ habar berişleri işler 30'dan gowrak diýip aýtdy. Ýöne olaryň sany ken meniň özüm bilýän adamlarym hem bar. Gata agyr düşýär maňa ýatlamak bilen sakda başlan.